Şu öz uğrundan soru verseňem şoňa da jogap tap bilmän duran bizim bir nimelimiz var, ýaşlymyz var da eli günärli dip. Ruhnamany kutaranlar diýerler şulara. Ruhnamany kutaranlar. Ruhnamaň uğruna näme dokuz klas etdiler bilimi. Tek ýa orta mektebi, onundan institutum ol 5 ýyllap tawtan taklap oturmasınlar. Bolar elim yeterlik diýip türkmen maşyny öz diýen sözleri var. Ine şu taýdan gelýär, näçe bilimsiz edip geçirip bilseler, ine şonça oý. Ondan näme diýdi? Bir türkmen maşyny öz aýdan sözü var. Ine mektepde diýdi, gury gatpartan taklap oturýarlar. Bolar diýdi, siz ne bilime öwredýäňiz, ne ilim öwredýäňiz diýdi, ne bir hünär öwredýäňiz diýdi. Şol 7-8 klasdan idi. Traktorçylyk öwrendiler, mehanizatorlyk, kombayn türmäni öwrendiler. O bizim ol nimedeki yerlerdeki nimelerde de işçilere diýdi. Meydanlarda da işçiler